Bir zat zihninizde bolsun. Çağıları terbiyet berenizde. O da näme? Ahlak ütköýänlerdir. Şunu oğul bilen kıydın bayet terbiyetine salmalı. Erkoğluna hamana aýdýanda sen denanan gelýe 2 ay 3 ay ýetişeli görýänmiň ahlagy başga tüýsülmüşdi. Şu ahlagy hiç ütkömedi. Hiç ütkömedi. Hiç ütkömedi. 70 yaşındak adamlardan sonra erhili olup yaşap beli 60 yıl 50 yıl mı ne olur ki denanasının ahlakı önkünküdür hadirdi. Hiç ütkömedi. Bay yansın, bay sönsün, bay onu kulağını okuyusun, bay kıygırsın, bay çığırsın, bay kızırdasın, bay şol ya erkek ya denanı fark etmiyor ha. Ahlakı ütkömüyor da adamı. Kan ağlaptır, kan müşkil çekiptir, önkünküdür. Bir saat ütköjek ýaldyr, bir saatdan sonra önküdür. Hatta ölüm düşüptür. Ölüm düşüptür. Ahirin dersa insana bir saatdan soň önkünküdür. Ya öz içerisinde ağır müşkilli adamlı vada er hamana yan ýerde. Denana diye. Sen öz doğunundan ders al, öýüňizden ders al. Ondan mün beraberde kıyınçılıktakin görsün ütkömez, önkünküdür. Ondan çirim öýüdüňe agram salıp öýüdüň yıkama. Hem denana tarafa aýdýan hem erkek tarafa aýdýan. Ahirine çili kulak atın zihninde sual salıp görmeň. İnşallah sualyň jogaby iki içinde bardyr. Hadirfat aýdylýan zady o dikkat edin. Ahlagy ütkömez. Guýma gursak bolmasa dürtme gursak neylesin diye Türkmen. Odul kurulan ahlak Huday gursagyna guýmasa böwrüne dürteniň menen hiç önkünküdür. Tütäp yananyň galar. O näme diýip bugürdüň bir üçmelik taýdýan diýsene. Äriň hiliň ahlagyny bilenden soňra ha bir bijiremişdik diýip urdaş gitmeli. Çäre ýokda. Şonu gaňryp bolmaýar hiç wagtda. Hazreti Sa'di näme diýär? Zemine şuri sumbul ber neyaret deru tohmu emel zayi megerdan. Şor yer hoşa vermez diptir. Ona tohum sepip pil kakıp yer ağdırıp ömrün haraplap görme diptir. Zemine şuri sumbul ber neyaret deru tohmu emel zayi megerdan. Ay şu şor yerden onu da zahmet çekip göreyni pil ağdırıp görme diptir. Yer ağdırıp görme, pil vurup görme diptir. Tohum zepelap görme diptir. Önkünküdür diptir. Mahsul almarsın diptir. Mahsul almarsın diptir. Her zire kıyınçılığını öğrenmorsun. Önkünküdür. Hanonu bir terbiyet vermeliler mi onunla? Sual inniştaya geldi. Yani aytma diýmen hiç hayrı yok mu? Ahlak mı öğretti hayrı yok da. Ondan çürüyüm, şu men sesim eşitýän adam. Äri bardy, zinanasy bardy, öýüne feşar berip öýüni ýykamasyn. Ha, şuň ahlakşy tüýsülmüşdik, men şuny boýun almaly diýmeli. Men şuňa görä ýaşamaly, şuňa görä ýaşamalydyk diýen etmelidigide, şoň şu ahlagyny boýun almaly. Hanony adam terbiyet berse dogry bolmaýarmy? Dogry bolýar, haçan öýüdi dogrylaýyn diýse. Ama ödümün doğrulayın diyse, sen amana din şey diptir, şeriat şey diptir, ulamalı şey diptir. Ha heyle mi? Onu men zahmet çekeyin, onu etçik bulayın diyse, o adam doğruluyor, o zenanı doğruluyor. Ama ödü doğrulayın diymese, mün yıl başında Kur'an okuy, ders ver, ha şeyle mi der, 1 saat, yarım saat, 5 dakika sonra mümkündür. Mına diýen ki bayit bunu hükmen bilmeli. Odulla oğul gyzy odul aýtmaly. Ahlagyny bil, hem urdaş git ütkötjek bolup ýörme, ütkömez diýmeli. 70-80 ýaşyndaky adamlardan sonra önkünküdür. Birat yanandyr, sönendir, önkünküdür. Näme diýip, şu denany ýa şu ütkäýinni pälini ýok. Bir dogrulyny pälini ýok. O da näme diýip ýok? Fakir şu özü magrurda. Men şimdi kefin ulak asmalymy diýip ötýdi. Men şimdi sen kefin ulak asman içinden şey deyip da gülüp da fakir ona. Özüm bilyen deyip da. Geçen heftede geçti vurun. Yine ahlak ütköm yerlik kururun. Ernecire müşkilleri versin. Önkünküdür.